Aýa doga etmekligimizde bir Alla Taala sygynmaklyk bilen, Ýa Rabbi Alla meniň dogamy enbiýalaň, öwliýalaň, şuhadalaň, öz dostlaň hormatyna meň dogamy kabul et diýip aýtmaklyk aýa şypyrym doga etmeklige bedgat diýip bolarmy? Tarapy mukabylynda mubtedeg diýip fetwa berip bolarmy? Dykgat ediň musulman doganlarym, haýsy bir alymyki özüni ehli sünnet wal jemaat dört mezhepden bilýän bolsa, şypyrym doga etmekligiň jewazy barlygyna hiç wagtda şek etmer, öz tarapy mukabylynda hiç wagtda mubtedeg diýip aýtmar. O näme diýip? Çünki muň hakynda inçeme deliller bar. 89-njy aýat, Sure Bakara, Ve kânû min kablu yesteftihûne alellezîne keferû aýatyň matahtynda inçeme ulamalar ahadyslar nagl edipdirler. Şu form doga etmekligiň gunjaýşy barlygyny hakynda. Sunen Tirmizide hadys gelýär, Sehih Ibn Hibbanda hadys gelýär, Mirkat Şerifde hadys gelýär, inçeme kitaplarda hadys gelýär. Şu form doga etmekligiň gunjaýşy barlygyna. Otam şo taýdan haýsy bir ahunyky şu form şeýle bir doga etmeklik mubtedig diýip aýtýan bolsa ol öz takygyny musulman doganlarym gaty ýalňyşypdyr.